Üns ver. Dinle. Belki peydası dever. Pikir edip gördün mü? Şükür ettiğinçe şükür edecek zatlan köpölyandığı hakta. Şoň üçin gamyň bolma. Çünkü sen düğün gayılıp, gaynanıp, darıp gördün. Peydası yok. Sana gara şaylık hayır degdi mi? Degmedi. Oğlun işi uğrukmadı. Gıynananın bilen üstünlük kazanlı mı? Kazanmadı. Gamyň bolma. Enatan aradan çıktı. Ötö gıylanın bilen ýzyna dirilip geldi mi? Gelmedi. Söwdada çöpdün. Gaýga çümdün. Darganyň bilen yitkiler girdeyje öwrüldü mü? Öwrülmedi. Söýünümden aýryldım diýip gama batyp ýörsiň. A o bolsa ýylgyryp ýaşaýa. Şoň üçin gamyň bolma. Görüp bahyllaryň her bir söz üçin ejir çekdiň. Şeýdibem olaryň heşelle kakmagyna kömek etdiň. Bir yaramady iş başa geläýmesin diýip gorkup ýaşadyň. Hasratda gezdiň. Emma ol bolmady. Hasrat gelmedi. Gur örtününiň garly. Gamyň bolma. Kalbyňy gaýgy gamdar ursaklyk, waswasalyk eýelen bolsa, giň howluýynyň, Görmege ýan ýollaşyň, bol telkil malyň, awraýly wezipäniň, asylly, terbiyeli perzentleriň berýän ýakymyny, lezzetini asla duýup bilmersiň. gamyn bolmak. Süýji suw şerebe. Ba wasany gök gögermez haraba, Durmuşy bolsa çydap bolmajak, zynnany öwrer. arassa ynanç ýytykadyň, Yatıp örýän öýüň, ýere dögüm çöregiň, içeri arassa suwuň, geýere egneşiň barka. yer näme üçin gamyn bolup, keýpsiz ýaşajak. Şükür et we ýylgyr.